Hiç ýagşy kardeşler, esenlikler Oguz ili. Hoş geldiňiz. Bu gün Bütün dünýä zenanlar güni hakynda bir hem gutlap geçsek zenanlarymyzy. Ilki bilen öz türkmen ilimiziň, ýagny Oguz iliň zenanlaryny, soň bütün dünýä zenanlaryny gutlagyny ýetirsek. Bunuň azajyk taryhyna deginip geçsem. Diýýän aýna. Sekizinji mart güni 1857-nji ýylda Nýu-Ýork, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Nýu-Ýork şäherinde 40 müň zenanyň öz haklaryny, hukuklaryny gazanmak, ýagny islegi bilen talap etmek isleginde nämä başlaýarlar, ýagny girew diýýärler-de, ýagny zabastowka, miting nähili sözde özüňize ýakyn bolsa. Şonda dokuma önümçiliginde-de 40 müň zenan birnäçe wagtlap dowam edenden soň 129 sany zenan işçi şu dokma fabrikanyň içinde ýagny garşylyk görýär-de olaryň nimeleriň eýeleriniň garşysyna aýlyklaryny galdyrtjak, haklaryny, hukuklaryny dikeltjek. Şu wagt zenanlar az berýär ekenler aýlyk, erkeklere has ýokary aýlyk tölenýär eken. Şol sebäplerem ýagny 40 müň zenan agzy birikdirip nämä çykýarlar, ýagny zabastowka, girewe çykýarlar. Ondan soň garma-gürmeleň içinde 129 sany zenany ýaňky dokma fabrigiň içinde gabalygy galýar, daş gulplanýar. Ol saý sebäp bilen boldumy ýa ýörite edildimi, şol 129 sany zenan diriligine ýanýar-da şo taý. Indi indi şol sekizinji martam şeýle bir ýagdaý-da, baýramçylyk bellenýär, nähili baýramçylyk bellenýär, bizde köplenç taryhy bilinenok-da, nirden başlap gaýtdy. Ýöne zenanlaryň men şöyle özümçe neme berjek bolýan-da, şoňa ana neme berjek bolýan, baha berjek. Zenanlaryň öz hukuklaryny gazanmana, hukugyny gazanmana başlan güni şo hukugynyň ugrundaky göreşiniň ýeňişiniň bir güni hökmünde görülýär-de şöyle. Şöyle diýip baýram hökmünde belläp geçýärler-de indi ýylyň ýylda şeýleräk aýdyp geçeýin diýdim. Onsoň bizde sekizinji martam ýylda-da halkyň arasynda bellenýär. Her kim öz zenany bolar. Ýagny zenany bolanda gyzy, ejesi, daýzasy bolar, obadaşy, ýenesi haýsy özüni zenan diýip hasaplaýan bolsa, ýan ýoldaşy bolar. Baýramçylyk hökmünde geçýär-de şol. Aslynda ol bolsa bu ýaňky zenanlaryň öz erkinliginiň, hukuklarynyň ugrundaky göreşiniň başlangyç güni hökmünde görülýär. Şöyle diýip, men deme başlaýyn diýdim tema. Men şöýleräk görýän şony. Kim öňürti el galdyrdyka, men görüp ýetişmedim. Oguzhanmyka? Gör, Oguzhan. Salam kardeşler. Salam ýurtdaşlar. Hiç ýagşy. Howa bu gün 8-nji mart. Aýal gyzlarymyzyň, gelin gyzlarymyzyň bir özgürlige bir gowşan güni diýip, şo gowşan güni diýip belleýän. Bularyň esasy aýal gyzlary bu güne çenli diýeli ýa-da Atatürk döwrüne çenli hiç hili bir hak-hukuklary bolmandyr-da. Şularyň esasy Atatürk şulara hak-hukugy beren. Seçme, seçilme hak-hukugyny beripdir-de. Bolmasa ondan öň aýal-gyzlary hiç hili bir hasaba-da görmändirler-de. Özlerini şol aýal-gyzlary gyrnak ýaly edip ulanyp gezipdirler-de. Osmanly döwleti ýykylandan soňra Atatürk gelin aýal gyzlara hak hukuk berýär. Seçilmegem, seçmegem hakyňyz bardyr diýip. Ondan soň ine şu dünýä üýtgäp ugraýar. Aýal gyzlarymyzyň üsti bilen üýtgeýär. Şu dünýäniň üýtgeýşi. Ondan soňra Awrupada. Şonuň üçin-de Atatürke her kim minnetdarlyk bilýändirler. Daže borçludyrlar. Aýal gyzlarymyz şular Atatürke borçludyrlar. Ine Awrupada birisine soraýar-da, men diýýär Türkiýeden bir adamy gowy görýän diýýär. Tek şony sewiýoryn diýýär-de. Ne sebäpden diýse, kim o diýse, o diýýär Atatürk diýýär. Sebäbi ne diýse, bize diýýär özgürligi beren, seçme, seçilme haky beren Atatürk diýýär-de. Awrupadakylara-da Atatürkden başlanýar. Şunuň başy şo ýerden başlap gidýär. Şonuň üçin aýal-gyzlar bu güne çenli, şu Atatürk döwrüne çenli hiç bir ýerde sana alynmaýar ekenler-de. Bolýar, sag boluň. Bolýar. Rahat kardeş, söz sende. Sag boluň sözleriňize kärdeşler. Gutly bolsun aýallar gyzlar, hormatly aýallar, doganlar, ejeler, mamalar. Sekizinji mart ýatlama günüňiz. Diýmek, sekizinji martda onda biz Türkmenistanda baýramçylyk, baýram, toý diýip belleýäs welin ol sekizinji mart diýmek meň düşünişim boýunça mert zenanyň, merdana zenanyň ýüre ýöreýiş edişi, ýöriş edişi, öz haklary üçin göreş ýollarynda janlaryny pida edip, orta goýup oklan zenanlaryň ýatlama güni diýip şeýle pikir edýän menä. Şo bolýada şeýlemi ýatlama güni bolýada onda. Şo gün ýöri göreşýärler, ýöriş edýärler, gazanýarlar. Şo aýlyklaryny deň hukukly gazanýarlar-da. Meň düşünjim boýunça. Ýatlama günümiz, aýalymyz, aýallarymyz, gyzlarymyz, gelinlerimiz gutly bolsun hemmäňize. Hemmäňize şol şo taryhy gündäki ýaly mert durup, her ýerde mert zenanlar bolup görmegiňizi arzuw edýän. Türkmenistanadam nesip bolsa gazanalyň mert zenanlarymyz bar aýdyp diýip oturan. Meňzäliň şo mert zenanlara hemmämiz ejizlemäliň gorkmalyň diňe dogrulary hakymyzy hukugymyzy gazanmak üçin çalşalyň hormatly aýal doganlar. Sag boluň minnetdar diňläniňiz üçin. Bolýar sag bol. Indi sekizinji mart güni 1857-nji ýylda şeýle pajygaly waka bolup geçdi diýýär-de. Ondan soň 1910-njy ýylda Klara Zetkin atly bir zenan Kopengagen, ýagny Daniýa, Kopengagen Daniýanyň nemesi bolýar, paýtagty bolmaly-da. Şo taýda ýagny sekizinji marty bir dünýä ýaýyp başlaýar-da. Zenanlaryň nähili diýsem, daýanyşma güni, haklaryny sorama güni, bir hukuklarynyň bolmagy aýtýarsa, indi aýlygam pes beripdirler-de şu ýyllar, hani Ýewropa, Ýewropa diýýär bolup, Amerika diýýär, ýene şu zenanlar gaty pes görüpdir. Şol Klara Zetkin munuň nemesi bilen temany orta atmasy bilen şu hasam neme dünýä ýaýyp başlaýar ýuwaş-ýuwaş. Birnäçe wagt geçmegi bilen hem şu günlere has indi dünýäniň bar ýerinde diýen ýaly sekizinji mart baýram hökmünde geçýär. Arslan kärdeş buyur. Esenlikler ildeşler. Gelin gyzlarymyzyň ýaňky sekizinji martyny bize baýram diýip öwretdiler-de, asyl taryhy pajygaly wakanyň üsti bilen ýatlama güni dogry aýtdyňyz. Taryh şunuň ýaly görkezedi. O sekizinji mart baýramçylyk aýal gyzlar ýaňky baýramy bir tragediýanyň üsti bilen sekizinji mart sekizinji mart bolup galatdy. Indi şu hak hukuklaryny gazandy. Ýeňişi aldylar, ýaňky hukugyny gazandylar diýen ýaly bir baýramçylyk terzine-de gelýär-de bu. Sekizinji mart. Indi şu biziň ýaňky türkmen gelin-gyzlarymyz, zenanlarymyz şu gazanylan hak-hukugy ýaşaýarlarmy? Şu gazançly hak-hukuklar bir tebigy tarapdan bir gelişi-de bar-da munuň. Tebigat tarapyndanam hak-hukugy bar. Ýagny gender deňligi, o, bu hemme tarapdanam-da. Emma biziň gelin-gyzlarymyz şuny ýaşap bileni ýok şu gije-gündiz. O gynançly bu bu nemeler-de. O ilki bilen-ä şu kärdeşlerimiz bar, zenanlar. O bulary gutlamak isleýän o gün bilen. O ýurdumyzyň içinde bütün türkmen halkyny ýaňky zenanlarymyzy, gelin-gyzlary gutlaýan sekizinji mart bilen. Ondan soňam şu zat bar-da, häzir bizi ene şu uzakdan durup maşgalamyzda ýa daş-töweregimizde, garyndaşlarymyzda şu gün bilen gutlamaga uzakdan durup galdyk-da, uzakdan gutlamakda. Emma şuny bizi uzakdan durup ýaňky gutlamaga mejbur edenler bar. Bularam biziň gelin-gyzlarymyzyň hakyny, hukugyny bermin, ýa ýaňky hukugyna ýetirmin duran içimizde dönükler bar, režim bar, režime hyzmat edýänler bar. Bularam öz gelin-gyzlaryny şu hak-hukuklardan, tebigy hak-hukuklaryndan mahrum edip durlar-da. Garaz, bir gynançly ýagdaýda biziň häzirki düşen ýagdaýymyz, düşürilen ýagdaýymyz diýjegim. Häzirlikçe şuny aýdaýyn. Bolýar sag. Parahat kardeş buyur. Sag boluň sözleriňize. Ýene bir gezek iň şu baýramçylygymyzy gutlaýas, aý zenanlarymyzyň gutly bolsun diýýäs ýöne şuny dogry aýtdy ýaňy Arslan kardeş ýaşaý durmuşy gazanan üstünligini jan berip gazanan erkinligini ýaşap bilýärmi Türkmenistanda gynansakda ýaşap bilenoklar sebäbine düýn öňňün Ýutubda gördüm men bir zenan maşgalamyz biriniň durmuşyny aýdýarda nähili giripdir nähili çykypdyr hiç hili Türkmenistanda aýal maşgala bolan sylag hormat ýok ony bir gul hökmünde köle hökmünde ulanýarlarda näme üçin ýurt daşyna çykýar şol zenanlar gürletseňem Aýalyň ýaman gowy görýäs, söýýäs, hormatlaýas diýýär. Ýöne diliň ugruna diýýär ony. Hakykatynda ol ýalan, ýalan, ýalan. Oňa zat ýok. Hakyky eger hormatlaýan, sylaýan bolsaň, näme üçin ol ýurt daşyna çykarýaň zenanlaryňyzy? Mejbur edýäňiz ýurt daşyna çykmany. Olar çaga eklemeli. Çaga bak, çaga dogurdylar. Olar ol aslynda zenan maşgala çaga dogurany üçin hökümet tarapyndan olara pul berilmeli. Olar öndüriji. Men oňa öndüriji zawod diýip bir at berýän. Adam öndürýär ol. Ynsanyň gelişmeginde, akyl pikirinde hemme ýerinde enäň gaty uly orny bardyr. Sebäbi çaga bilen ene iň köp wagt geçirýär. Kaka kän wagt, atasy kän wagt geçirmeýär. Ejäň terbiýesi, göreni bilen edýär, terbiýeleýär. Her zaman çaga ejesini söýýändir. Ejesiniň ýanynda bolany üçin ejesine meňzeýär, ejesine çekýär hereketlerini, gorkularyny, ürkülerini, erkinligini hemme zady ejesinden alýar. Şo eje azat erkin gürläp, işläp, çalşyp bilýärmi, gazanyp bilýärmi? Çagasam şoňa görä bolýandyr. Gorkup, mydam gorkup, çekinip, ürküp gezip ýören bolsa, çagasam edil şonuň ýaly bolýandyr watandaşlar. Unutmalyň muny. Ilki zenanlarymyza erkinlik bereliň. Kän göwnüne degmäliň. Gadyryny bileliň zenanlarymyzyň. Ana bizi Türkmenistan içinde bolsa zenanlarymyzyň ýüregini agyrdyp, kalbyny gyryp. Ters ýerlerden olary kemsidiji sözler bilen ýurda ýurda dolanyp baranda biderek islegleri islegleri bilen masgaralaýarlar zenanamyzy. Şo diýen MHB-niň işgäri, tamožnyň işgärlerine şu ýerden seslenýän, eger seňem maşgala adam adam bolsaň, doganyň bardyr, ejeň bardyr, aýalyň bardyr, şolam ýurt daşyna çykjak bolanda, şoň ýaly islegleri bilen garşyna çykan erkege sen nädersiň? Seniň janyňy ýakarmy? Ilki özüňe bas. Ötmese kesekä diýip bu türkmende gowy söz bar. Bu gün çykmasa ertir çykar seň. Bu gün özüň oňarýansyň. Türkmenistan bu režiminde bu gün özüň oňarsyň, ertir özüň oňarmarsyň. Sebäbi bu ýerde hökümediň eýesi ýok. Hökümet ortada galdy. Senem bu gün ertir aýrylarsyň işiňden, kösenersiň şony aýa seň aýalyň, gyzyň, gelniň, ejeň ýurt daşyna çykmaly bor. Çykaram. Şonda pikir et. Seň aýalyňa, doganyňa şoňňalyk isleg edýärler. Isleg islegli ýüz tutýarlar. Sen şo bile bolmasaň çykarjaklar ýurt daşyna diýip. Şony ilki özüňe bas, watandaş. Watandaşlar sag boluň. Men şu şu buraya kadar. Ýene üstüne ýetelim. Bolýar. Sag bol. Eee, Oguzhan kardeş buyur. Hä, sag bol. Şu mert aýal gyzlarymyz bar biziň. Oguz ili. Mert bir oguz gelinlerimiz, aýal gyzlarymyz bar. Biz öňem taryhymyzda-da bir aýal gyzlarymyz biziň mert deňine söweşde-de gylyç alyp deňine söweşen bir aýal gyzlarymyz bar biziň. Hiç wagtam bir taryhymyzda-da bir ezilip ýören bir aýal gyzlarymyz ýok biziň bar. Taryhyna seredip görsegem, araplar gelende-de diýer-ä, bular diýer aýallar bilen oturyp bile nahar iýýärler, bile maslahatlaşýarlar diýer-de. Bilýäňmi? Bularda ahlak ýok diýip. Aslynda seredip görseň olaryň özlerinde ýok ahlak. Onuň üçin biziň her zamanam taryhymyzda-da aýal-gyzlarymyz her zaman erkegiň orny ýaly orun alyp gezendirler. Biziň bir mert aýal-gyzlarymyz bardyr. Şonuň üçin hem aýal-gyzlarymyzyň sekizinji mart özgürlik günüňiz bilen, baýramyňyz bilen gutlaýan tüýs ýüregim bilen. Indiki ýyl sekizinji mart baýramyňyzy ýurdumyzda belläris. Ýurdumyzda bellemegem Taňrymyz nesip etsin diýeýin, gök Taňrymyz. Sag boluň. Bolýar, sag bol. Arslan kärdeş, buyur. Hawa şu bizi şunuň ýaly uzakdan durup gutlamaýa mejbur edenler ýurdumyzyň içinde erkeksiräp aýalynyň öňünde, çagalarynyň öňünde ondan-mundan bolup ýörlerde. Bizem hamala ýaňky elimizden iş gelmeýän bir akylymyz ýok bir namart ata bolup göründik biz gelinlerimiziň, gyzlarymyzyň öňünde. Biziň enelerimizi ýaňky hak-hukugyndan aýryp, kemsidip, beýle bir düşüklerde ýaşadyp otyrlar-da. Bizem bolsa türkmen erkekleri muňa sessiz galyp otyrys. Bu sessiz galdygymyzça-da bulara şo haky berýäs. Nämiş etseň et. Elimizden alsaň al, ulan, nirede isleseň, isleýän wagtyňda, gerek ýerinde nämiş etseň et diýen haky berdigimiz bolady. Ýigitler, bu bizi gijeler bilen ýatman ulaltyran, dünýä getiren enelerimizi kemsitdirmeýälim-de. Şuň ýaly baýramçylykly günlerinde biz ýanynda bir gül sowgat edip bir Bellemeli ýigitlerimiz biz, emma uzakda ýörüs. Bularam üstüne gelip ýaňky üç dollar sowgatjyk beren boladylar. Bu üç dollary sowgat däl. Bu üç dollarlyk siziň ejeňiz diýdigi bolady. Olar baha kesiş şo. O kim bular biziň gelin gyzlarymyza üç dollar berip sowgat eder ýaly. Onuň ýaly düşüklikde saklar ýaly biziň gelin gyzlarymyzy. Bu zatlaryň soňuna çykalym. Ýoga. Biziň enemiz ýa aýal doganlarymyz şu başymyzdaky oturan dönükleriň hiç birisinden kem däldir. Artyk bolsa artyk. Kem ýeri ýok. Bulara kemsitdirip ýörüs biz. Öz elimiz bilen. Sessizligimiz bilen. Ýaňky sözsüzligimiz bilen şulara şo haky berip otyrys. Munuň soňuna çykalym ýigitler. Ha, şuny goşaýyn dedim. Bolýar. Sag bol. Rahat kardeş söz sende. Indi şu taýda ýene ýaňky sözleriň üstüni ýetiresim gelýär-de. Häzir türkmen zenanlary ýurt daşyna çykýandyrlar. Kimiň seniň äri ýurt daşynda, kimsiň äri äri ýurduň içinde taşlap gaýtdylar. Näme üçin? Eklenç üçin, çörek üçin, nan üçin, çagalarynyň gelejegi üçin janyny orta goýup işläp ýörenler bar. Her hili zähmetlere, kynçylyklara döz gelip işläp ýörler. Oň üstesine-de beýle agyr bir iň soňky ahlaksyz bir wyždansyz adam isleg, ýagny sen meň bile bile bolmasaň çykarjak gelýär-de. O näme üçin onsoň şo zenan ýeke şol oň şo zenanyň gözüne diňe şol diýen MHM-iň işgäri erbet tok görnenok. Bütin Türkmenistanyň erkegi şeýle diýip göz öňüne görünýär. Başga-da muň ýaly zenanlarymyz isleg, ýagny jynsy gatnaşykdaky jynsy gatnaşyk teklip eden teklip edilen zenanlarymyz kändir. Kändir. Ýöne orta çykyp aýdany şu. Ýene-de mundan beýläk ederler, edendirlerem. Şolam hökman hormatly zenanlarymyz, aýallarymyz aýdyň, jan ýaýyna çykyň, gürläň. Bolmasa biziň öz zenanlaryň sesi bar diýip bir Ýutubda gepleşik bar, programma bar. Şoňa şoň ýorumlaryny ýazyň. Öz taryhyňyzy gürrüň beriň. Size nähili bildirildi? Şoňa jynsy gatnaşyklar, jynsy gatnaşyklar nähili kösendiňiz, zorlandyňyz? Aýdyň. Kemçilikleriňizi öz Kyn günüňizde aýdyp bil aýtsaňyz çözümi tapylýandyr zenanam hormatly zenanlar. Aýtmasaňyz bolýan däldir çöz aýtmasaňyz çözülmez meseläňiz. Aýtsaň diýseň çözülýär çözüp bolýandyr. Içiňde saklanyň bilen sen mert bolýan dälsiň ýa daýaw bolýan dälsiň. Aýtsaň soň çözümi çözülýär. Çözülmeli ýok bu mesele. Bu meseleler beýle galmaly däl. Hökman göreşmeli zenanlarymyzy depämizde saklamaly, olary gaty hormatlamaly. Sebäbi olar çagalarymyza akyl berýär, pikir berýär, pikir berýär. Önüm öndüriji olar. Adam özi ynsan öndüriji. Şony, şoň üçin türkmen zenanlary türk türkmen diýseň gaçyp ýörler. Näme üçin? Ana şoň galak ýurduň içinde, ýurt daşyna çykanda türkmenler ýene şu öňki türkmenler edýär-de, ýurduň içindäki ýalak bolýar. Näme üçin türkler aýallara, gyzlara gürleşdeni görýäňmi? Ýöne gürlände mähirli, hormatly, saýgyly gürleýärler. Kim bolaý? Men garşyna çykaýyn, maňa beýefendi. Erkek bolsun, aýal maşgala bolsun, beýefendi diýip gürleýärler maňa. Men şoňa nädip garşylyk berip, men saňa öý, näme diýýäň diýe diýip bileýin. Diýip bilemok, menem beýefe, hanymefendi, beýefendi diýip gürleýän. Saýgy garşylykly bolmaly. Türkmenlerde ana şo ýok. Onam şoň ýaly jahyl MHM-iň işgäri, polisiýaň işgäri bilen üsti bilen ýok edýärler akyllary. Jahyl orta çykýar, olaram zenanlarymyzyň hormadyny, sylagyny gaçyrýar. Şoň üçinem gaçgyny türkmenlerden gaçýarlar. Sag boluň watandaşlar diňläniňiz üçin. Bolýar sag bol. Aziz kardeş söz senden. Sag boluň, esenlikler, ýurtdaşlar, kärdeşler. Menem şu ýaňy diňledim-de. Biziň kanalymyzda, Halkyň sesi kanalymyzda bir zenan ildeşimiz wideo paýlaşypdyr-da. Şu häzirki aýdyp geçdiňiz ýigitler sizem. Ýaman. Indi şu taýda işiň neme tarapy-da bar. Ýurduň ýoklugy şu ýerden belli diýjek bolýan men. Şeýle başlamak isleýän-de. Seň ýurduň ýoklugy. Aeroportda diýeýin. Kimleriň işleýänligi, nähili adamlaryň işleýänligi, ýagny özleri özüni açyk görkezip otyr. Biz ýurdumyzy gurmasak, bu nemelerden dynyp bilmeýäs. Indi ýurdy gurmagyň jiddiýetinde düşünmegimiz gereklimika diýýän. Hakykatdanam. Soňam şu soragy beripdir da hany. Näme be, ýagny aeroportdaka näme diýýärler-de zenanlara. Bärde nememi tapmadyň? Näme üçin aňara durmuşa çykdyň? Bärde erkekmi ýok ýaly soraglar berýär. Hakykatdanam ýok erkek. Bar bolsa aýdyňlar. Men ýok diýip aýdýan. Erkek kişi bir Bardyr gizlenip ýörenler. Öz nemesine eýe çykýandyr. Ýöne eýesi ýoklar ýa-da maşgalasynda erkek ýoklar kösenmelimi ýani? Onlar näme biziň doganymyz, jigilerimiz dälmi? Diýmek isleýän. Bu arada ýaňy taryhyny aýdyp geçildi zenan zenanlarymyz ähli zenanlarymyzy baýramçylygy bilen gutlaýan. Baýramyňyz gutly bolsun. Häzirlikçe şunlary aýdaýyn. Sag boluň. Bolýar sag bol. Kardeşler wagtymyzam gysga ugrady. Bar bolsa gysga wagtda ýerleşdirilse. Arslan kardeş buýur. Hawa sag boluň. Indi men şu bütün Türkmenistanyň ýigitlerine ýüzlenjek bolýanda. Ýigitler biziň türkmen zenan zenanlarymyz gelin gyzlarymyz dünýäniň haýsy bir gelinden gyzyndan kem ýeri bar? Indi sorag size. O türkmen gelin gyzlary siz biziň üçin dünýäde iň güçli mert zenan gyzlardyryňyz siz. Biziň üçin dünýäde iň güçli zenanlar sizsiňiz. Ýok. Türkmen gelin gyzlarymyz siziň şu agyr durmuş azap çekip ýörüşiňize biperwaý bolup ýörenler kän biziň aramyzda. Emma hiç ýok däldir. Hiç ýok däl. Bar. Emma sanymyz az şu günki gije-gündizde düşünip muňa gelmegine garaşylyp oturan ýigitler özünden bilip geler diýeris. Umyt bar. O şu sekizinji mart baýramyňyzy hem uzakdan bolsa hem şu ajy hakykatlar bilen bolsa-da bir o şu zatlary aýdyp gutlanmaly däl-de, emma şulary aýdyp gutlabilişimiz şu häzirlikçe. Şuny şeýle kabul ediň. O ýaňy kärdeşlerimiziň belläp geçişi ýaly täze Türkmenistanda o Bolmalysy ýaly bir gutlarys. O häzirlikçe gutlap bilşimiz şu. Şuny-da şeýle kabul ediňler. A, sag bol. Bolýar, sag bol. Oguzhan, buyur, kardeş. Hä, sag bol. Şu mejlisimizdäki aýal-gyzlarymyz bardyr biziň. Ene şolaryň birisiniň birisine tutuş Türkmenistandaky erkekler tereziniň bir gapdalyna mindir, bir gapdalyna-da şu ýekeje zenanymyzy mindir. Hepsinden agyr çekmese bary bildigim ýalydyr. Şolaryň düşünjesi ýaly düşünje hiç birisinde-de ýok. Şonuň üçinem mejlisdäki gelin-gyzlarymyzy tüýs ýüregim bilen gutlaýan, siziň özgürlik günüňiz bilen Sekizinji mart baýramyňyz diýeýin. Özgürlik günüňiz bilen gutlaýan. Höwri köp bolsun aýal-gyzlarymyzyň. Ýene-de dowamy köp gelsin. Özgeren, kendisi düşünen bir azatlyga çykmak isleýän aýal-gyzlarymyz. Hemmäňizi aýal-gyzlarymyzyň hemmesini ýetip gelen sekizinji mart baýramyňyz bilen, özgürlik günüňiz bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Sag boluň. Mhm. Bolýar, sag ol. Rahat kardeş. Bor. Hawa, gaty kardeşler hemmäňiz gutlap geçdiňiz. Gutlag hasylaryňyz kabul bolsun. Hormatly mejlis agzalaryň zenanlary, e, kardeşlerimiz. Menem gutlaýan öz adymdan. Ejemi-de, çagalarymy-da, aýal-doganlarymy-da hemmäňizi gutly bolsun. Nesip bolsa täze Türkmenistanda 3 dollar däl-de müňläp-müňläp dollar podarka alarsyňyz nesip bolsa. Guralyň täze Türkmenistany. Öz watanymyza eýe çykalyň. Gazanalyň. Edil şol 57-nji ýyldaky ýörüşimiz ýaly ýörüş edeliň. Hormatly kärdeşlerimiz, zenanlarymyz. Sag boluň, minnetdar. Bolýar, sag bol. Menem iň soňunda bir söz alaýyn. Bar wagty. Türkmen diýýäs da welin şol aslynda oguz zenanyň hukugy oguz döwletleri dälde, ýagny oguz il gurluşy döwründe-de deň hukukly bolupdyr. Ýagny aýrym bolmandyr-da erkek zenan diýip. Indi şol düzgüne biz gaýdyp barmaly täze Türkmenistanda hökmany ýagdaýda şol biziň nemämiz, ýörelgämiz bolmaly. Kirli Arabyň Türküstan topraklaryna aýagy basandan bäri türkmen diýip aýdanda, ýagny oguz iliniň zenanlarynyň nemesi gysylandyr ýuwaş-ýuwaşdan. Hukugy gysylandyr. Ýöne şonda-da içden direnç bolansoň türkmen zenany hiç wagt saçynam ýygnan däldir. Ýagny ýalyň içine, burkanyň içine sokan däldir, ýüzünem ýapan däldir. Şonuň ýaly ýagdaý. Ýagny erkinlik söýýän zenanlar diýjek bolýar. Ganda bar. Şonuň üçin haçanam bolsa bir wagt urup çykmaly ol. Bolýar, sag boluň kärdeşler geleniňiz üçin Taňryýalkasyn. Sag bolaşsak bolarym. Oguz ili esen bolsun. Sag oturyň. Sag bol Oguz ili, sag bol Oguz zenanlary sekizinji mart baýramyňyzam gutly bolsun. Ýene bir kere. Hawa sag boluň gelin gyzlarymyz. Bolýa. Bolýa sag boluň. Ýenäm bir gezek baýramyňyz gutly bolsun zenanlarymyz.